Türkmen-Owgan serhediniň Owgan ýakasyna howpsuzlyk yaramazlaşýar. Owganystanyň Türkmenistan bilen ara çäkleşýän Jowuzjan welaýatyna howpsuzlyk şertleri yaramazlaşýar. Jowuzjan welaýatynyň howpsuzlyk güýçleriniň koordinasiýon merkeziniň başlygynyň orunmasary Muhammed Zahir 5-nji awgustda geçiren briefinginde Demirgazyk Owganystanyň Jowuzjan welaýatyna giňerimli harby operasiýalary geçirmegiň zerurdygyny aýtdy. Bu barada Tolo News habar berýär. Ol Türkmenistan bilen serhetleşýän Demirgazyk Owganystanyň Jowuzjan welaýatyna howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýanlygyny tasdiklady. Ýokary derejeli Owgan howpsuzlyk resmisi Jowuzjanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän hamýap etrabynyň dogly Talibanyň gözegçiligine digin aýtdy. Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulmurady 7-nji awgustda beren maglumatyny welaýatyň 10 etrabynyň ählisiniň owalaryna jeňçileriň hereket edýändigini aýtdy. Jowuzjan welaýatynyň 10 etrabı var. 10 etrabyň hemmesiniň owalarynda jeňçiler hereket edýärler. Goştepe adly etrap hem jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Soň Derdab etrabynyň hemme ýerine dünýäli jeňçiler iýeçilik edýär. Ondan soň Akça, Hanaka, Meňejik, Murdiýan şu etraplaryň hemmesinde jeňçiler bar häzirki ýagdaýda. Diýip Murady Kawuldan habar berdi. Türkmenistan bilen Owganystanyň ara çäginiň uzunlygy 744 kilometr hasaplanýar. Demirgazyk Owganystanyň howpsuzlyk şertleri barada ýokary derejeli Rus resmileri mundan ozal çykyş edipdi. Ýatlasak şu ýylyň maý aýyna Russiýanyň federal howpsuzlyk gurulugynyň başlygy Aleksandr Bartnikov Täjikistana eden saparyndan soň Owganystanyň postsovet Merkezi Aziýa ýurtları bilen serhetleşýän demirgazyk çäklerini Islam döwleti toparynyň şahamçatyna degişli 5000 töweregi söwüşüjüniň ýygynyna aýtdy. Serhet howpsuzlygynyň güýçlendirilmegine çağırış edipdi.